Salam aleyküm mehriban adamlar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ediz vatandaşlar, agdy birlikde, atuwdalykda gahrman arkadamadan, arkadaly gahrman terdarmynyň saýatyna täze 2026-njy ýyla garşy aldyk. 2025-nji ýyl taryhy altyn harplar bilen ýazyldy. Çünki bu ýylda bitirilen uly üstünlikli işler her bir türkmen raýatynyň kalplaryny ilhamlandyryp, dünýäsine nur çaýyrdy. Ata vatanymyz üçin ötüşli ýyllaryň biri boldy. Ediz vatandaşlar, 2025-nji ýylda ýaş dehinli aýdymçylarymyň arasynda geçirilen ýylyň parlak ýyldazatly telebäsleşiginiň ýeňçisini gepleşigimiň şu gedeki tanyna mehmançylyga çağırdyk. Ol Gowhar Hajymuradowa. Gowhar, sizi hoş gördük. Sizi şeýle bäsleşigiň ýeňçisi bolmaňyz bilen, şeýlede baky bir taraplanmadan şany 30 ýylla münasibetli ýadygarlyk nişanynyň gowşurulmagy bilen täze ýylyňyz bilen tüýsüriňizden utlaýar. Insan täze ýyla gadam basanna ýygyna ter salýarda geçen ýylyň üstünlikleri hakynda kän oýlanýar. Geçen ýyl, ýagny 2025-nji ýyl siziň durmuşyňyzda ýatdan çykmajak ýyllaryň birine öwrülip, siz gahrman arkadaly gahrman terdarlygyň saýatynda geçirilen ýylyň parlak ýyldazatly bäsleşiginiň ýeňçisi bolmaňyz. Ilki bilen bir buýsançly görüňlerinizi täze ýyl gutluglaryňyzy halkymyza ýetirseňiz. Sağ olun, ilki bilen. Elbette bizim yurdumyzyň her bir güni toy bayramlara, şatlyk şowkuna weslenýär. Gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň saýatyny biz okuýas, öwrenýäs, döredýäs, watanymyzy wasp edýäs. Yurdumyzyň iň bir owadan sahnalaryna, iň bir naýbaşly wagtlarymyzda geyip bir özümizin täze döreden aýdymlarymyzy bilen halkymyzy, gahrman arkadaly gahrman terdarymyzy her bayramçylyklarymyzy begendirmäge çalışýar. Elbette ýylyna geçirilen, ýylyň parlak ýyldy telebäsleşiginiň ýeňçisi bolmak bagtynyň bu ýyl maňa meýesler edenligini men çyndan begenýän sebäbi her bir aýdymçy şul ada eýe bolmak isleýärdi. Menem bir kiçiligimden bäri aýdyp şular ýaly bir men kiçijik çeken rahmetime gahrman arkadaly gahrman terdarymyň şeýle uly baha berip meni şulada münasip görmegi meni diýseň begendirýär, buýsandyrýar. Elbette men özümi yurdumyň iň bagtly gyzy hasaplaýan. Sebäbi kalbym aýdymdan, ýüregim buýsançdan dolupdyr. Elbette men begenjimiňem men bir ýylyň parlak ýyldy adyna eýe bolmagymyň täze ýyl bayramçylygy bilen utgaşyp gitmegi meni hasam bagtly edýär. Sebäbi täze ýyl täzelenişiň bayramçylygda ýylyň başyna da eýem şular ýaly ady münasip bolup bir täze ýyla başlamagym elbette men başymy göge ýetirýär. Şeýle uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadaly gahrman terdarymyda çäksiz sag bolsun diýýän gahrman arkadaly gahrman terdarymyň janlar sag, ömürleri uzak, mertebeleri hemişe belent bolsun. Goý 2026-njy ýyl türkmen halkymyza rızgal, döwlet, bereket, bagtyarlyk, şowluluk, üstünlük hemem bagt getirýän ýyllaryň biri bolsun. Sağ olun Gowhar, arzuwlaňyz hasyl bolsun. Şol ýakymly pursatlar ýatlap geçdik. Şol bäsleşige 10 sany ýurdumyzda belli dekenli aýdymçylar, ýaşlama çykyş etdiler. Şolaryň her biriňiň bir öz aýratyn durmuş ýoly bar, öz sungaty bar, öz dörejiligi bar. Indi şol pursatda siz şonuň bir näçe gün öňünden taýýarlyk pursatyna da gatnaşdyňyzda. Indi şol bäsleşikde ýerine ýetiren ýüregim alla atly aýdymy taýlamagynyň sebebi näme? Sebäbi şol aýdym men özüm dizdim. Sözlerine özüm ýazdım, heňine özüm ýazdım we maňa şol aýdymyň sazyny ýazmaga maksat tuwakyp kömek etdi. Şeýdibem şol aýdym döredi, şoň üçin men şol aýdymy aýtmak isledim.
şol fırsat sakna çıkan fırsatyňyzda aljyranlyk bollumy ya adaty döwlet çärelerine gatnaşýan fırsatyňyz ýaly şeýle sakna çykdyňyz şol. Ejem hemişe men ýanymda bolýar ýöne şu gezek bir hili bilemok näme sebäp boldy-da hany gyzy men iş bilen dolanyp gelende gutlaryn diýip öde şey diýip öýde galanna men bir hilirak bolup çykýan gaýtdym ýöne şu ýerde meni gollaýan Türkmenistanyň halk artistleri, Türkmenistanyň at gazanan artistleri, özümiz ýaly deňduş aýdymçylarymyz şu ýerde hemmesi bize ýan bir agdy bir maşgala ýaly bolup her bir konsertlerimizde, döwlet çärelerimizde bile birlikde bir aýdymlar ýerine ýetip eýam agdy bir maşgala urulyp gitdik-de. Şoň üçinem şolar otyr bolýan men özüm hiç ýeke duýmadym. Meni gollaýanlyklaryna men çyndan begendim. Şeýle bir şatlykly pursat çünki siz şu taýda bir ýeňje diýip eglan edilende ähli adamyň bir ýüzündäki göz ýaşlar, bagyt göz ýaşlaryny hiç kim saklap bilmedi. Şeýle bir bagtly pursat. Indi siz şol bäteşiň ýeňjesi bolňyz. Telefonu alıp ilk bilen şonu kime boşladım? Elbetde men hemme üstünlüklerimi ilkinji bolup ejeme boşlayan, ejeme-de ýetirdim. Ejemem men şol bagtly pursatyma begenim. Men ýanyma gelmäge howlugypdyr we gözümi açyp ýumasy salymda eýýäm ejem men gözümi öňünde durda meni gutlap. Ejeleriň arzuwy perwendiniň bagtly bolmagy hemişe ejeleriň ak pataty bilen biz durmuşmyň rowaşlanýanyny görýär, ýollarymyň ak bolýanyny görýär. Sebäbi ejelerin biz hakynda etýän dilek dogaty hemişe bizi gollaýar. Şoň üçin ilki bilen biz käbäňde köp-köp sawurtyn aýdýar. Men her bir eden ahlasymyň, her bir çykaran aýdymyň aňyrtyna mehriban käbämiň dilekleri, men üçin çeken azaplary ýatyr, men gollamagy ýatyr. Inni şeýle bäteşikde ýeňji bolmak size bir näçe täze aýdymlar döretmäge höwes dönür. Inniki dörejek, inniki ýerine ýetirjek aýdymlar näme hakda bolar? İlkinji nowbatda men döretjek aýdymym elbetde watan hakynda bolar. Sebäbi bu asuda owadan watanmyzy, watanmyzyň ösüşlerini watyp etmezlik atla mümkinler. Şoň üçinem watan diýip urýan ýüreklerimiz bilen watan diýen aýdymyzy ýerine ýetirer. Sabarsızlyk bilen garaşýar. Ata watanymyzyň ösüşleri hakynda töhfet etmek, o hakynda aýdym dinlemek, o hakynda islenip döredilýän kämil eser ýüreklerden yer alýar. Çünki her bir zähmetiň aňartynda söýgü bar, mehr bar. Gahrman arkadamydan arkadaly gahrman terdarmydan halkymyda bolan çäksiz söýgüsi bar. Dogry aýdýaňyz. Vatanımda parahatlık mukamı, aydın
Gowhar. Bizim yurdumuz toy bayrama bağ yurt. Täze ýyl bayramçylygynyň öň firasynda bir taraflanmadan şany 30 ýyllyk toyuny toýladyk we döwlet derejesinde ýokary derejede konsert geçirildi. Şol konsertde de bizim ýaşlarymyz hem halipalarymyz bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdiler. Şol döwlet derejesinde geçirilen konsertde de gowy aýdym ýerine ýetirdiňiz. Ol halk köpçüliginiň töwütinden gazandy. Biz bir taraflanmadan 30 ýyllyk toyuny uly güýç bilen, uly depkin bilen dogrusy taýynlyk gördük. Bir näçe ýurtlaryň döwletleriniň prezidentleriniň şu döwlet konsertine gatnaşmagy elbetde biz üçin uly buýsanç diýip hasaplayan. Şol konsertde de bizim Arkadag şäherini wat edýän Arkadag şäheri atly owadan aýdymyny ýerine ýetirdik. Şol pursatlarda bizim aýdymymyzda bir Arkadag şäheriniň gözelligini görkezýän owadan video rolikler görkezmeklerim elbetde bizim kalbymyzy buýsançdan doldurdy. Mehriman vatandaşlar, täze ýyl bayramçylygy bilen bizi tüýklerimiňizden gutlap bir gepleşigimiz dowam edýär. Ýene bir ýola ýatlatýar. 2025-nji ýylda uly şatlyk şowuny dabara bilen geçirilen ýylyň parlak ýyly zatly bäýatleşigimiň ýeňişdi Gowhar Hajymrada bilen gepleşigimizde mehmançylykda. Gowhar, anhany siz türkmen aýdymlaryndan başga daşar ýurt aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. Biz bilýär, teleýaýlymlar arkaly tomaşa edýär. Daşar ýurt aýdymlarynyň dünýä döwletleriniň dillerine bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýäňiz. Indi şol aýdymlar ýerine ýetirmekde kynşanokmy? Ýok, sebäbi biz her bir aýdymy öwrenemizde ihlas edip çynymyz bilen öwrenýär. Da şol sözlerini urje edip öwrenip şol aýdymlaryň sözlerini dogry ýerine ýetirmäge çalışýar. Sebäbi bilmeýän ýurduň dilini aýdym aýdamak bu ýeňil zat däl elbetde. Ýöne şonu da ihlasam-rat diýilýär. Ihlas edýän bolyn soňundan hözürnem görýän. Meselem biz geçen ýyl bir taraflygymyzyň 29 ýyllyk toýuny Ahmet Atajanow bilen birlikde hindi aýdymyny ýerine ýetirdik-de, ana şol aýdymym halk köpçüliginiň söýgüsini gazandy. Bizim şol aýdyma görä geyinip hindi libaslaryna şol konsertde çykyş edipdik. Gowhar, insanyň her bir geçirýän gününiň bagtawetlenmegi bul döwletlikden nişan, bagtyarlykdan nişan. Siz şeýle ajaýyp nişany eýe bolmadyňyzdan odol, bir taraflanmadan şany 30 ýyllygy münasibetli şaterpaý bolan ýadygarlyk nişany gowşurly. Şol bäýatleşige gatnaşýan ähli aýdymçylara. Munyň ödem aýdymçy üçin uly bagt, çünki şeýle ýadygarlyk nişanynyň gowşurulmagy çeken zähmetine berilen baha diýip düşünýär. Men özümi bagtdan serpaýlanan gyz diýip hasaplayan sebäbi ýylyň ýylyna şeýle şaterpaýlara münasip bolmak biz aýdymçylary, biz ýaşlary, biz sunuga diýişgärleriniň başyny göge diýreýär. Ýene bir ýola şeýle uly mümkinçilikleri döredip beren, bizi şular ýaly uly bayraklary, uly şaterpaýlaryna münasip görýän formatly arkadagly gahrman serdarmyda çäksiz sag bolsuny aýdýan. Goý gahrman arkadagly gahrman serdarmyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Sağ olun Gowhar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şu günler ýurdumyzyň ähli künjegini owadan arçalar bedelip halkymyz şatlyk şowuny bilen täze 2026-njy ýyla garşaly. Insanlar hemişe bir-bire görenler, mehir bilen ýüzlenýärler, mehir bilen tüýji arzuwlar edýärler. Kalbyňyzdaky bir tüýji arzuwlaryňyzy bayramçylyk gutluglaryňyzdan tomaşaçylarymyza öz muştaklaryňyza ýetirmäge pursat berýär. İlk bilen arzuwum ýurdumyz awadan bolsun, parahat bolsun, asmanymyz asuda bolsun. Owadan ýurdumyzda da diňe toý bolsun, agdy berlik hökm sürsin. Her bir türkmen maşgalasyna çağajyklaryň gülki sesleri ýanglanyp dursun. Her bir insanyň kalbyndaky arzuwlary hasyl bolsun. Menim öz gedegimde türkmen halkynyň milli lideri, bize ähli wagtda nusgalyk mektep bolup duran gahrman Arkadagly gahrman serdarmydy, täze ýyl bayramçylygy münasibetli tüýsüremden gutlaýan. Goý täze ýyl biziň her birimize rızgal, döwlet, bereket, bagtyarlyk getirsin. Sağ olun Gowhar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bilen sizin tüýji arzuwlaryňyza goşulýar. Size täze ýyllada täze üstünlikler hemra bolsun. Gahrman arkadagly gahrman serdarmydyň bize sowgat beren şeýle asuda ýurduny wasf etmekde we üstünlikler arzuwlaýar. Toýly günlerde görşeliň, täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Ediz vatandaşlar,
Täze ýyl bayramçylygy münasibetli bayramçylyk gepleşigimizde size ýetirmek isleýän aýdymdyr saatlarymyz, söhbetli görnüşlerimiz şulardan ibaret. Ýene bir ýola täze ýyly bilen tutuş türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy gutlaýar. Täze ýyllygyň her biriňiziň arzuwlaryňyz hasyl bolsun, ýeňişli günleriňiz kän bolsun, ýurdumyz abadan bolsun, asmanymyz arasda bolsun, ýurdumyzda parahatlyň nişany hökmünde ýaşyl tugmyz belende parlasyn. 2026-njy ýyl edid watanymyz üçin rızkally, düşümli, bereketli ýyllaň biri bolsun. Şeýle ýaxşy arzuwlar siziň her biriňize ýollap, täze ýyl bayramçylygy münasibetli bayramçylyk gepleşigimizi geçirip tutarýar. Hoşda bolan, täze ýylyňyz gutly bolsun.